17-nji jelese Ahkam-y Ramazandan Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Araz aýyň ahyrky günlerine gelip ýetdik. Bu günlerde etikaf günleri. Belli-belli mesjitlerde etikaf başlapdyrlar. Elhamdülillah türkmenlerin arasynda ýuwaş-ýuwaşdan Ýoň bolmaň ugry. Geçenki dersde şol etikafyň üstüne zenana nirde etikaf oturmaly, erkek adam nirde etikaf oturmaly, enwa etikaf näzire. Elhamdülillahi wal minne şoň üstüne gürrüň boldy. Indi eýni namazy bir zat bolşy ýalak, namazyň käwagtda bolýar, namazyň dogry däl diýilýär. Ýani namazyň fasyt bolupdyr. Indi şu suratynda etikafda fasyt etýän zatlar bar. Ýani seň etikafyň bozulýar. Onda sen şol eden etikaf niýetiňi eger wajybatdan bolsa ýa başga bir suratynda bolsa, ki kaza etmeklik boýnuňa wajyp bolsa, şony näme öwürýärsiň? Şony ýamaşadan öwürlemeklik boljak. Onsoň Üstady Muallif rahmetullahi aleýh kitap düzen adam Näçe zat sanapdyr ki etikaf näme bilen fasyt bolýar. Awalkysy bil huruj minel mesjid biduni uzrin. Biduni uzr mesjitden çyksaň. Indi etikaf mustahap boldy, indi her wagtda mesjide barsaň etikaf niýeti zama bolduk. Ola sen indi daşy çykdyň, hotbukat näme bolýar? Seň etikafyň bar ahim tamam bolýar, ýamaşadan içilik niýe niýet etmedi. Oň indi bir muşkili ýok. Bu bolýar, bu gürrüň fasyt etmekligiň üstünde. Sen ýani etikafyň külen ýani bozulypdyr. Sen şu wagt mustahap etikafda sen her wagt mesjide girýärsiň, çykanda hotbukat näme bolýar, etikafyň özi tamam boldy-da. Şo sen mesjidiň içinde men nagadar wagt dursam etikaf etjek diýip dursun-da. Emma muň gürrüň etjek bolýan zady oň gürrüň däl. Bir bolýar sen üç gün men niýet etjek mesjitde boljak diýip dursuň. Bu üç güni arada tutmaly. Indi şu üç gün gije-gündiz kamyl oturmaly-da şonda. On şol üç gije-gündiz niýet edeniň etikafyňda sen haýsy bir şu aýdylyp duran zadyň birini etseň, sen şo üç günüň ýamaşadan başlamaly bolýarsyň. Ýa ýa şo bir güni hawa, şo bir güni sen fast etýärsiň, şony ýamaşdan soň kazasyny almaly bolýarsyň. Niýetiňe görä şu zatlary jubran etmeli bolýar ýa. Şoň gursun ýa. Ýa hamana sen şu wagt indi Aradan bir ýyl hamany on gün etikaf etjek diýip metjide giripdir. Olam şu on günüň içinde haýsy bir güni şu aýdylýan zatlar bilen fast etse, geljek ýylyň arazasyndan şol şo gün näme bolýar? Kaza etmeli bolýar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Şol gün kaza etmeli bolýar, bir gün kaza etmeli bolýar. Şo suratynda. Amma awalky näme? Bil huruji minel mesjidi biduni uzrin. Biduni uzr mesjidden çykýar. Hop indi bu uzr bolsa gosl etjek diýipdir-de. Deşik gitjek diýýär. Şoňa meňzeş bar ahim aýak gola gitjek, dehek kyljak diýip gitýär. Şo suratynda bolsa muşkil ýok. Ýani bidun uzr hem intili daşaryk metjide çykyp bir lese sen dursaň näme etýär? Seň ýaňky etikafyň bar ahim fasyt bolýar. Geljekki ýyldan sen eger ýaňky aradan ahyrky 10 günden bolsa, ýamaşan bir gün boýnuňa kaza düşýär diýen. Ikilenjisi näme? Ol haýzyň ýa nifasyň bar ahim Zenana barahym bolmaklygynda. Zenany öz öýüniň barahym böwrüne etikaf etjek diýip niýet etdi, ama 10 gün. Ýa 5 gün, ýa 3 gün. Hi. Onça arada ne aýbaş görýär. Ýa oglan dünýä gelapdyr. Şo suratynda näme bolýar? Şol eden etikaf fasyt bolýar. Soňra näme etmeli boljak ony? Kaza etmeli boljak ýani. Üçlenjen näme bil jema diýipdir. Bir wagtda saňa diýsem barahym, zenany öýde etikaf edip otyr. Onsoň zenanaň adamsynyň şerigat işi bolup bar ahym şol iş bolsa, bu taýda näme bolýar etikaf batyl bolýar. O şoňa meňzeş, şoňa başga-da şoňa meňzeş zatlar bolýar, hamana bagyşlaň şerigatda şerim ýok, hamana şony bir awşamaklyk ýa hamana beýle şeyden şoh edişip bar ahym degmelepde bar tutmaklyk, şu zatlar näme etýär etikafy batyl etýär ýani. Ýani hamana sen şu wagt bir indi zenana öýde otursa piş gelýän zat, erkek adam-da mesjitde otursa piş gelýän zat. Şon bir adam mesjitde etikaf otyka, zenanasy salama şoň ýanyna baryp başarýar. Emma galan zatlar bolmaly däl diýen. Eger ehýanan adamsyny görmän, ama adam tamam 65 ýaşmyşdyk, mesjitde etikaf oturmana gidipdir. Bu da şoň şamyny eltmäne gidipdir. Onda şo şoh edişip beýle şeýle gürrüň weket degişdi barahym. Häket oýan biýan gürrüň bolsa, ştada näme etýär? Şol etikafy batyl etýär diýen. Şo suratynda. Hop, bular ýaňky üç gürrüň boldy. Indi nagadar ozurlar bar. Ke şol mesjitden çykmaklyk bilen marahym muşkili ýok ýani bir zatlar bolýar. Sen şu zat gerekli bar etikafdan çykýarsyň, munda bir muşkil ýok seň etikafyňa. Ýaňky üç murat näme etdi etikafy? Fasit etdi. Emma nagadyr ozurly bolýar, o näme hamana peşew etme bolýar, dähret etme bolýar, ýa suwa düşmeli bolýar. Suwa düşmekde näme hakynda? Jenabatyň hakynda. Ýagny bir adam iki etikaf niýet edipdir, ýaňky wajyp etikafy Ýa aşyr Ramazanyň, Ramazanyň ahyr on gününe, şu on günde sen keýfine suwa düşüp başarmaýarsyň ýa. Men gyzyp barýan, men bäş gün bolup suwa düşmedigime, sekiz gün bolup suwa düşmedigime üstüm porsypdyr. Bu zatlar derekli suwa düşüp bolmaýar. Meger birçe suratda suwa düşüp bolýar, o-da näme? Şo ýaňky gürrüň. Eger ýaňky barahym wajyp bolsa, boýnuna gusl etmeklik hamana her nähili gusl wajyp bolupdyr da bilýän. Eger bir suratynda bolýar suwa düşse, o-da näme? Şo metjidiň öz içinde hammam bolsa. Metjit bardyr metjit, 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 metjidiň paly şo metjit däl-de bilýän, metjitden aýra. Metjidiň öz içinde nagadar ýerde näme bolýar? Hammam bolýar. Elbetde biziň türkmenlerimizde ýograk, Pakistanda bu bar zat. Pakistanda külli zatlara olan tertip gurupdyrlar. O taýda beter gyzgyn-da, najur gyzgyn ýani. Onşon ýaly hammam bolupdyr içerde, metjidiň öz içinde. Metjidiň öz içinde bolsa muşkil ýok, metjitden daşaryk çykyp, keýfine bir adam suwa düşjek bolsa, näme etýär? Şo aradan ýaňky etikafyny fasyt etýär ýani. Hop, şo suratynda indi ýaňky peşew etjek, dehret etjek diýip çykypdyr-da, şonda diýýär, bi şerti alla ýemkusa harijel mesjidi illa kada kada hajeti. Fakat şo mygdarda durmaklyga ejazaň bar. Ýani sen manahym etikaf Otyrsyň metjitde, gitýärsiň niräk? Aýakgola gitýärsiň. Onam aňyrdan biri salamaleýkum diýip gelýär saňa. Waleýkim esselam, sagmatymy, kökgurummy diýip soraşyp dursaň, dursaň seň etkafyň batyl bolýar. Ýagny durmaklyga ejazaň ýok ýagny. Sen aňyrdan biri gelip salamaleýkum falany bärik gel, sen şo ýeňsäňi tümmerdik gaýtmaly waleýkim esselam geliber dost men etikaf metjide gir diýmeli. Ýagny şol orta ýolda behiç onman durmaly däden inşallah taala. Hop ondan sonra juma gitmeli bolýar. Eger bir jum bir, bir adam bolýar juma mesjitde etikap oturýar. Hop orkadan çykmaly däl. Bir wagt sen juma gitmek sen boýnuňa da farz da sen. Juma gitmeli bolýar. Juma gitmeli bolanda da sen şu taýda juma okaýarkamjyk näme çalamjak gaýtmaly berdik ýani. Ýani sünnetlerinde gelipdi näme? Şu mesjidiňde, öz mesjidiňde okymaklyk. Başga bir zatdan şirin güýmenmeklik, zat etmeklik, bular dogry dogry däl diýenim. Şu suratynda. Ondan soňra üçlenji murat ehtimal bar piş gelsin ki bir wagtda bolýar sen many mesjitde ýatyrsyň, höwre gaty gorkup dursuň. Janyňdan gorkýarsyň, malyndan gorkýarsyň. Şu suratynda bar hem çykyp gaýtmaklyga Ejada bolýar. Ýa bir wagt bolýar hamana ýer titräpdir ýa haýsy bir murat piş gelipdir. Şo suratynda sen mesjitde malahym üýtgetmeli bolýarsyň-da. Bir moşkeli piş gelse, bu mesjitden o mesjide üýtgetmekligi näme? Ejaza bar, geçamaly, munda bir irat ýok ýani. Ondan soňra ýene mu'tekef adam hop ýönekeý wagtlary mesjit iýmeli içmeli ýer däl. Mesjit iýip içmeli ýer däl. Mesjitde bir wagtda iýip içseň bolýar ki bir musafir bolup baryp dursuň. Başga gapdalda hüjresi ýok. Zady ýok, yz-içeri ýeri ýok. Şo suratynda bar ahym sen metjidiň içinde iýmeklik içmeklige ejaza bar. Ez jümle şi ýaňky etikaf oturýan adamlar mesjitde oturypda bar iýse-de, içse-de munda hiç bir gürrüň ýok. We hatda bar ahym ýaňky aluw-satuw-da etjek bolsa başarýar ýagny. Senem ana dükanyň barmyşdyk, zadyň barmyşdyk. Ýaňky zatlar bar ahym Taraplardan gelipdi mesjidiň içinde, etikaf wagtyňda mesjidiň içinde oturyp-da mamla etjek bolsaň, edamaly. Ýani şularyň hemmesi bar gawanini şergdaşy, şerigatda Hudaý aýdyp beren pygamber şu bir hudud goýupdyr, gawanin goýupdyr. Tilke hududullah, Allah Taala gawaninler şular. Fela takrabuha, şulara ýakynlaşmaň diýeni. Ýani şular tersleşmeklige Alada etmäň diýip aýtdygy. Allah Taala kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.